Esselamu aleyküm mehriban dostlar, tanışmışlar. Dünyanın haydi kuncuğunu yaşap veren olsanız, ya okap veren olsanız, işlep veren olsanız, nehli yadayda olsanız, hemmenize can sağlık arzu etiyen başınız dik olsun, arzularınız hasıl olsun. Adem'i de temişe ümitler bilen, arzular bilen yaşayar. Yaş niyette olmalı, yaş arzuda olmalı, yaş ümitlerde olmalı. Bunun masa 11. Noyabr 2020 yıl 4. günü yani Perşembe günü kabir fikirlemesi bilen böyle şeyliydim. Birincisine bizim Türkmenistan Mukaddes devletimizin milli yolbaşısı, milli lideri, hürmetli Kurbanoli Metkuleviç Türkiye devletine seferde bolýar. Resmi ýagdaýda o has gawzat devletlerin arasında ekonomi ýagdaýdan, siyasi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan aragatnaşyp bolsa, yani o şaýtly dagawar diýip şertnameler ýazylsa, has gawy, adam ýa-da men habarlarda görüşmýärek. Adam üns berýän, watan habarlaryny görýän, Kanada döwletinde Toronto şäherinde ýaşasam, ýüregimde ata watan ýylygynda bolansoň, şonuň ýaly ýa-da köp şertnameler ýazyldy. Kazakistan bilen, Kazakistan döwleti bilen hasym begenirdi. Özbekistan döwleti bilen şon ýalak, Täjikistan döwleti bilen şon ýalak, goňşy ýurtlar bilen şon ýaly. Şonuň ýalym daşy ýurtlardan gelýärler. Ýerite Awstriýa, başga ýurtlardan käbir şertnameleri Türkmenistan Milli Döwletimiz bilen ýetişýärler. Has meni begenirýän zat Türkmenistanyň baýlyklarynyň biri gady Afganistan döwletiniň bilen Pakistan'a, Indiya geçmek niyetleri var. O hasım gawzat, gawy niyetler, gawy pikirler. Şunu ýalyk ýurt parahat bolup dursa, arasy asuda bolup dursa, ýurtda köp özgürlükler bolar. Yani görüşüňiz ýalyk gördüňiz, Aşgabat, Tejen, Türkmenabad ýoluny açdylar. Şonuň ýalym ençeme baglar ekilip dur. Orada diýdiň hawa şertlerine gawy, daha gawzat. O bağlaran bilýän men öz ýaşan döwrümde İran'ın alınırdı. Emişi gök diýip o bağa at berýär ol agaja $1.20 40 centden alınýardy. Aýçy bolýan zadym taýda İran'a neft berilenmese ýa gaz berilenmese, käbir ýagdaýlar berilenmese, döwlet İran döwleti şoňa pulny berip bilenak. Ya pulu ütkep durýar, aşağı ýokary düşüp, ýani dolar ýagdaýda şonuň üçin bir käbir zatlary berýär. Yani ağaç bolsun, bağ bolsun, ýa şonuň ýaly bir Türkmenistan döwletine, halkyna gerek zatlary berýär. Başga döwletler hem şonu ýalyk. Başga döwletler hem şonu ýaly, mesal üçin Hytaý bilen dagawarlar bar, şertnameler bar, zatlar bar. Gelip indi Türkmenistanyň köp zatlaryny, ýollaryny bolar ýa başga bir enjamlaryny bolar, başga zawodlar, fabrikler dörederler. Ya gerek enjamlaryny alar Türkmenistan döwleti o has ysnaşyk bolýar. Käbir döwletlerde pulun ýartym berýär, ýartymy ýerine de gerek zatlaryny berýär, ýa şo gerek işlerini bitip berýär. Aýtjak bolýan zadym gelecek ba Türkmenistan Milli Muaddes ata watanymyzda ösüşen bolarym. O da häzirki nesil üçin, indiki nesiller üçin we şonuň üçin palajitler seretmeli, palajitler ýagdaýda görmeli. Gören adamın kepine gidip kulağını asıp, kulak asıp ondan o yanlış yollardan gitmeliler. Yanlış yollaryanım siyasi ýagdaýlardan yankı käbirli neme var, siyasi oylar var. Şu oylara girmeliler deyip menem her gedekde kirlemesi bilen böleşýän. Doğru kemçilikler var her ýurtda. Haýsy ýurtda kemçilik ýok. Türlü kemçilikler var. Men görýän telewizordan ortasyň jurnalisti ýa başga ýurtlaryň jurnalistleri, Türkiýanyň jurnalistleri gitýärler daşa ýurtlarda, şo ýurtlaryň medeniýeti bilen tanış bolýarlar, ekonomiýeti bilen tanış bolýarlar, ýaşaýşlary bilen, däpdesurlary bilen, dini düşünjeler bilen, başga düşünjeler bilen tanış bolýarlar. Görýän hemme ýurtda türlü ýagdaýda, ekonomi ýagdaýda, medeni ýagdaýdan kemçilikler bar. Emma elbetde öz ýurduna görä, ony Indiýan tut, haýsy ýurdu tut, şoň ýaly baý ýurtlarym tut, ya garip ýurtlary şoň ýaly köp kemçilikler bar. Täbi adamlaryň aňyna häzir şu açyla siyasi rewolýusiýa bolup durdy, ekonomi rewolýusiýa bolmandyr. Ya medeni rewolýusiýa bolmandyr.
şu medeni rewlesi bolmaly, adamlar aň üçin ýetmeli. Şoň üçin döwlet adam üçin bolsa, adam hem döwletler üçin bolmaly. Şu ýagdaýlar halga iyile güne ýetirmeli, şu ýagdaýlary düşünmeli. O bilsille döwletiň döwlet adam üçin bolýan ýagdaýda o adamlar hem döwlet üçin hyzmat eder ýalyk. Yani bir öz zady biler ýalyk. Bir öýde görýäňiz bir öýde hoşjulukda bir şoňa ýolbaşy bolmasa, kakasy ýa ejesi bolmasa, ya hakyan üçleyen bolmasa, ya bir getirgen adam olmasa, şu öy näme bolýar? Ýaşaşdan şol dargamak bilen bolýar. Bizim döwletimiz hem şol bir öy, bir ocak, öz ocagymyz, öz ýerimiz, öz günimiz. Bir benne bir ziyan ýetirse, şikayet ýetirse kime ýetýär? Şu döwlete ýetýär, şu halga ýetýär, şu ocaga ýetýär. Biz şu zatlardan pikirini etmeli. O tarapdan gulmataryň yani orsiýadan oýnap bolup oturmalar, bu oýnak käbir ýagdaýlar oýnap oturlar, bütün dünýede görwatyn. Men o zatlar başymdan geçirdim, o geçirmem İran'a ençimede rewlesi bolly, ýagdaý bolly. Siyasi ýagdaýlar emma halk üçin hiç ile peýda bolmaşylar. Her gaýtynam her türlü basyp ýatyrdylar. Türlü ýagdaýda. Oňa da Amerikaň eli var, Angliýaň öz eli var, Fransa döwletleriň eli var. Germaniýa döwletleriň eli var. Men atýanym içine taryhyň içine girip görün. Goňşy ýurtlaryň ýa Awganistanyň ýa Iragyň ýa Siriýaň ýa da Suudanyň ýa Libyýaň şu ýurtlaryň zatlaryň bir özüňiz dokumental filmler görün, gyzyklanyň nähili bolup hem netice çakyrarsynız. Hemmesi boş gurrun, hemmesi biznes, hemmesi siyasi oýlar adamlaryň başyna bela getirmek üçin. Indi gulmataryň käbirleri oýnaklary bolup ýerler görýärsiňiz. Men hökmen arada pul bardyr. Pul ýok bolsa, bula hiç için hareket etmer, dillerini uzatmarlar ya da boş keplerde özlerini tapıp bilmerler. Hökmen her arada hökmen bir pul bardyr. Pul bar yerine izlenen däme şu haram yerine gelýän pul şu haram yerden çykýandyr. Bular näme etjek bolýarly? Etýän işleri adamlar da aýlajak bolýar. Bir geçecek size mesal aýdan ýaňy dünýäniň üsatçyly Ruhollah Zemdip bir İranlı jurnalist batdy. Milleti Pars, gurrun milletine de gurrun şol bozgunçylyga gitdiler Fransa. Fransada ýaşady, özüne telegram açdy, telewizor açdy. Köp zatlaryň üstüne açdy. Edili psihojurlar, hökümetde bolýan adamlary, käbir adamlar aradan aýyrýarlary, näil jinayet işlerýärleri hem eline bilýän zatlaryny eline gelen zatlaryny aýtdy. Bolýar, sen aýdy ber diýdiler. Ondan soň näme etdi? Fransa döwletiniň bir Hopkins komitetiň oglalarynyň biri, Fransa döwleti degişli, ol bir Hizbullah'ın eline, bir dindarlar ýurtlaryň eline, mesalan Livan ya başga ýurtlaryň eline düşüpdir. Indi oglapdyrlar her näse. Oýam şonu İranyň döwleti bilen gürleşýärler, sizin şu Hizbullah bilen aratnaşyň gawy şonu bize berin diýär. Oýam İran'a aýtdy bolýar, biz diýär şonu size berýärler, emma bir şert bilen sizden Ruhollah Zemi ýa-ni jurnalist, İranly jurnalisti bize berin diýär. Bolýar şey dip mani alap adap ýa Ruhollah Zemi adakdyr. Iraga gitýär. Iraga var ýa Irak gorany soň Fransaň öz ilçixanasyna var ýa Fransaň ilçixanasyna var soň İranyň Hopkins komitetiň oglary bir aýal maşgalaňy bilen beşet min alap İranyň goňşy ýurtlaryna gitýär. Goňşy şäherlerine gitýär Irakda. Gara şonu şey diýem, şonu oglap da İran ertdiler, İrana dedem mesud etdiler, amrwary, şu wagt geçirdiler, näçe aý, ondan soň pahir asla. Atmadylar da asla. O pahir ýene enatasy pahir bolan, İran döwleti öz watandaşyny metdi, aradan aýyrdy. O Fransada öz Hopkins komitetiň oglany işgärleriň birini eýeçilik etdi. Onlarki bolýan oýlar, ýane bunyal oýlar bir sany iki sanykda. Men aýlap aýtýanym size sebäbi, hormatly biziň arkadaşym, men arkadaş diýip gurulýan sebäpleri var. Ýurdun ösüşine iqtisadi tarapdan, ekonomi tarapdan dogry ýawaş-ýawaşdan ösýär, hormat goýýan. Men dünýä garaşym, pikirim başga türli. Özüm oýnatyp bermek, gulmatary ýa gündogara. Ondan barsa indi Türkiýe bar ýa resmi ýagdaýdan elbetde şonu bolmasy ýagdaý şu ýanky opozisiýon ýok gurrun etip beren gurrunlary, oglary, zatlary
käbirlerin opposisyonu rolunu oynap ýerler. Bar gelip bolmasa ýagdaýda hormatly arkadaşyň jana hüjüm etdiler, jana gasetçek bollar diýipden bir oýun turdursalar näme dersiňiz diýip kiretýäňiz. Şu dünýede bolýan ýagdaýlar zatlar şolar. Şu ýagdaý bilen zat meni hemmeňiz ýygnap bilýärler. Hatda fakir işler gadan jedip enetatına koymak edip enetatını saklap kakasını ecesinden ayrıtçılık çekip gören oluru da diyen getirýäňiz. Yani o zatlar oylaşmayan, o zatlar bilmeýäňiz da elbette bilýänirsiniz. Ýöne näme daşyrypdy otuýuňyz arkaýyn Kanada'da ya Fransa'da ya da Germaniýada ya Şweýçarda arkaýyn gurulýaňyz, käbirlerinde opposition rolunu oynýaňyz, käbirlerinde gurulýaňyz arkaýyn size degijek dolaşjak ýok. Näme üçin şu ýurdun raýaty bar. Ay menler şu ýurdun Kanada döwletiniň raýaty ýokmy? Elbette bar. Näme üçin ona bilim saklap başarsam iýiligine dämi hyzmat etjek bolýan, kömek etjek bolýan dil tarapdan başga ýagdaýlardan zatlardan. Ýa men borjummy? Ya bir ýerde man girdejek ýerýärmi? Ýok. Elbette adam näme ýerýär? Denel bir näme bar. Ýürek sada gaw oglanlar, gyzlar bar. Şoň pek duýgusy bilen oýnaýarlar. Dün o pek duýgusy bilen oýnadylar. 1983-nji ýylda. 1979-da öwrese boldy. 80-81-nji ýylda biz şehrikatlar etdik. Emma ony tehnika ösmäpdi. Münýaly arkaýyn kamerada görüp ýa-da däm internetde görüp hatta YouTube'da görüp öwrenip bilmeýät, o ýagdaýlar ýokdy. Emma niýetimiz päkdi. Niýetimiz şütti, sawatly edeýin. Öýsizleri öýe öreýin, ýersizleri ýer paýlaýyn. Şo ýagdaýlar hem edildi. Bu adam ýöne hökümet onu jydap bilmedi. Şo Türkmenliň partiýasynyň üstüne hüjüm etmeli boldy. O da ýaragly hüjüm. Top tank bilen şonu men öz gözüm bilen gördüm, dokumentlemem bar. Aýtjak bolýan zadım şinýal ýagdaýlar bolýar. Kiretýän İran döwleti nerden buyruk alýan kadýam? Öz watandaşlaryny özleri öldürmek üçin, aradan aýyrmak üçin, watanyň açylmak üçin. Elbette gulmataryň öz eli bar. Elbette Fransa döwletiniň ýa-da Angliýanyň elleri bar. O zatlar radioda ýa telewizionda görkezilmeýär, radioda aýdylmaýar. Ola aňyrda ýanky kameran aňyrsyny edilýär, o işler, oýlar. Biz şu zatlar oýnaşmaly, bilmeli. Buna aýtjak bolýan zadım aman habardar bolan, iň gowsy işläp ýöňüň işiňiz bolan, kazanjyňyz bolan, okuýanyňyz bolan, okuňyzam gotarar, kynçylygam çekdiler, kynçylygam özüm çekdik. Häzirim çekip ýör. Ben arkaýyn oturtdan ýurtda nime dip gawatyp ýaşap ýok. Onlarki tanışlamışlım hem Türkmensährada hem Türkmenistan Milli Watanymda aradan çıktılar ya dürli sebepler bilen. Şonuň aýatyny görüp bilemdir. Ya toy tutýarlar, toylaryna, şahtlaryna goşuş bilemdir. Ya da dämi sadaka berýär, sadakalaryň kabul diýip bilemdir. Daşardan bir duýguluşyny belirtýär. Näme sebäp bolýar şu? Ya belli ki hiç ýerde, hiç ýurtda bir adaletçilik ýok. Bolmanram. Gelecekde bolmar. Sebäbi eger adaletçilik bolsa bile çyrokdan galýarlar. Bile bir ýerde uçturdurmasalar, bir ýerde neft gaz almasalar, şu neft gazyň ýerine de manlyky Arabistan Saudiýa yaratmasalar, görýärmi? Oýlaryna ýerden gelip çykýar. Batam siz ýa-da kim? Olar üçin adam hasabyna dedi. Ana biz gurwalyk belli ýa-da. Goýun mallary öldürilýär, öldürilýär. Olar üçin hem gurwalyk Ekim bir hakikat aýtsa, dogry söz aýtsa, sözüni beýan etip bilse, ýyligine ýetip bilse, orada aradan aýrýar. Ýa orada bir döwlete zada bagly. Onuň arkasynda da bir döwletler bar. Şoň üçin bu oýnaklar gulmatar bilen dogaryň arasyny bolup geçen oýlar, siýasy oýlar. Şoň üçin siýasy oýnak bolmaňyz ýani. Men tanýan, bilýänim kim opposition roluny oýnap ýör Irana ýa Türkmenistana. Ya kimden ağlağa düşüp ya kimden pul bilen gıdıklanýar, kim arak bilen ya gelinýär, näme bilen gıdıklanýar özüm bilýär. Ola bilen işim ýok, atlaram tutup oturjak, hajatam ýok. Olar aýtdyň aýtmadan bar. Sebäbi olaryň kifesine pul girýär. Ola öz wezifesini bilýär. Halkyň adyndan görýär. Men tanýan olary. İlem tanýar. İkisi de bir-birine çatyp bilen aklar. Şoň üçin ýaman arasda bolan, watanyňyz bolan, ýygyňyz, günüňiz bolan, kemçikler badyr bolaram,
Hem zaten yavaştan düzelir, birden düzeleyen nedir? Yavaştan düzeleyen o da devlet derecesini görüyorsunuz. O kağıdın o velayete geçecek o da te var aşağıda yetecek o da aşağıdan onu verecek o da ödün aşağına bir kağıdın ödün bir ayarın vakit alıyor. Yönekay arday adamdı. O devlet derecesini görsem ne çay. Onun gülü alak Ýaşa yapıyorum. Benim köp razı Türkmenistan Milli Watanym Mukaddes devletimden ilgünden arası Ýaşa yapıyorlar. Parahat çıktı Ýaşa yapıyorlar. Mişe gorkadiyal atsatı zatları o açra dulla ya falan ettirip piyemden bir adamdan qallarını qıdırcaq olyarlar. Ya adamdan qal damarından turup demiş olan nemedip bir tüyü devletine qarşını etcek olyarlar. Kim näme bu oynuyorlar? Bir munyal oylar haysi yurt diyor. Ya haysi yurtta revolüsiyon olupdur, şol revolüsiyonu yeňipdir. Halkın tarafında olupdur. Bir kuba mı? Ona göre watina Xitay devletine. Näil oylar getirýär. Näil oň içinden Xitay näçe uly eleme territoriýa şu näçe böljek bolýar, bölük etjek bolýar. Onaki sayı bölüşýär ýaly. Näme begenýän şu Mukaddes Watanym Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen, ýani Taçkistan bilen bolýar, Özbekistan bilen bolýar, Awganistan bilen bolýar, ýani Kazakistan bilen şertnameler bardylar. Belki başa barsyn ýani. Belki şu ýüpek ýoly işlesin ýani. Gowanýan, bisonýan. Şu parahatçylykda Asudalyň arkasynda biz käbir iş şagalar etip bolar. Milli Watanymyň arkasyndan Hukuk Komitesiň arkasy bilen, Adalet Ministriniň arkasy bilen, İçeri İşler Ministriniň arkasy bilen, Immigrasiýa idaraň arkasy bilen, aty bir ýaşy niýet bilen ýaş döwleti ýetýänler. Ýaman niýet bilen, ýaman pikir bilen hiç zat ýetýän nädir? Aýdylar diller. Aýdylar ýa diller ýa. Olgar ýa dinläwatyn kärlerin pikirlerini zatdan hiç zat öýler anamýar. Hiç zat. Adam bir anam yok mu? İman yok mu? Ya öyle bir maşrasını saklap bilmedik olsa, yurdun saklap bilmedik olsa, ona näme garaşýarmyz? O zaman şu boş köplerden yekekeden görüngöz qılık häsiýetlerini, kepleşini, sözlerini, nähil ulanşyny, öňnäme bolupdyr, häzir näme bolýar? Näme esasyna şu işler etmeye. Özüň bir analiz edip görün. Doğru aýtýaňyz, kärlerini men kepim zatym mahluşyny näsiňiz? Kärlerini gawgarýany, käwagt ýigrenýäni, öz o şahsy pikirleriňiz. Görwetdiň at wagt çağa şeýle ýa-da ýurdun içinde aňly berdat dip. Haýsy ýurt awadançylyk. Men aýdywatyn ki Kanada döwletine ýaşapýan onu koça çykdamy sentral koça çykyp bolana. Merkezde we içkili köp ýa-da däme koçada ýykylyp ýatan öýsüz köp, gedaý köp, narkoman köp, türlü ýagdaýlar bar. Daýy şol Türkmenistan döwletinde men şol hakda gözüme gelmedi, görmedim. Gözüm 5 welaýetinde boldum. Ýene netibesi boljak. Öz watanym, öz ilim, öz günüm. Ola bilen men sýjy günümi böleşmesem, ajy bilen böleşmesem, kimler bilen böleşmeli. Türkmensähra hem şonýalyk. Türkmensähra dargatdylar. Bizim dilimizi alırlar, dämimizi alırlar, desturumuzu alırlar, narkotikten köpelirler. Şu wagt bir adaç koydular. Adamlar däme ýeňli giýmäne ýa-da tanys etmäne ýa-da koçada zatda bir toý etmäne, toýlarda şatlyk etmäne. Inde bir adaç bir döwlet gawşady. Oňa bilýän näme oýlar bar ýerinde. Ýa şuňaly medeni adaklar berjekler. Ýa-şoşdanam gerek bolsa ýa näme ýolbaşçylara aýrylar, aýyrmasa da şunuň üstüne ýene işleşi oturarlar. Ýene ulanarlar şu döwleti. Ona Awganistana ençime döwlet ýolbaşçylary çalışdy 42 ýylyň içinde. Irakda şonýalyk. Bir näme oýlar, kim aýrýar, kim goýýar şonu. Ekmen bir ýerini getiremedi, şonu öýlere aýr geldi. Öýler goýýardy. Adamlar bir karşı etip koydular, dindarları bir karşı etip koydular, şaýlary sünnet koydular, sünnelere şaýlara bir karşı etip koydular, Alevilere şonýalyk, Wahabilere şonýalyk, türlü oýlar. Näme üçin Arabistan Saudi, Arap ýurty Mekke Medine, İslam kısmalyaryn kısyp gelýär. Täze üçin näme oýlar bar. Şoň üçin bulardan ýaraklary alýarlar, samolyotlar alýarlar, dowal olan ýurt. Şoň üçin oýlary, uly oýlary bar zatda, şolar bilip goýun. Näme üçin birinji jahan uruşy başlapdyr, näme üçin ikinji jahan uruşy başlapdyr, näme esasynda.
Näme üçin sayıda çocuklar, näme üçin yerin yüzünden adamlar azaltacak bolýarlar. Näme üçin rahimsizlik bar. Näme üçin işsizlik bar, näme üçin işsizlik bolandan käler iştahına aýyk gullukları yeter yetmez. Näme bu döwlet görmän oturam kadýam, ýa bilmeýärmi, ýa döwlet siziň araňyzda ýaşanakmy? Şu araňyzda ýaşap duran o döwletdir da. Hem zatlar bilýärler, hem görýärler, nerede paralanýar. Nerede bir günäsiz zatlar basylýar. Gorotiňa da türmelerde dolup otyr. Siyasi türmeler hem şonu ýaly, şahsy türmeler hem şonu ýaly. Adamlar mecbur käbi işler el bolýarlar. Men aýtjak bolýan adam käbir zatlar siz düşünjek bolýan ki siýasatyň oýlary boýun bolmaň. İşiniz bilen bolun, gazançyňyz bilen bolun. Terti eneň ataňyza hormat goýun, siýlan ul ýerine, kiçik ýerine. Awa. Eneň ataňan sizleri şu güne ýetirjek bolup, şunu ýaşaň, şoň üçin garrapdyrlar. Şu ýagdaýlar bilen. Umuman başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Yetip gelýän tädiňizden gutly bolsun ýeňizem häzir bir 49 günmi, 49 gün içinde de kim beýlede, kim diýýär, kim ýogalýar, olu da belli de, kim dünýäge gelýär. Näçe adam dünýäge gelýär belli de, durmuşyň şunu ýaly. Bir gysga ömürde adam birin gadyryny bilmeli, siýlemeli, hormatlamaly. O da ýürekden. Dillen her zatlar aýtyp bolýar, diýip bolýar. Emma ýürekde bolmasa, herekatde bolmasa haýry ýok. Umuman başyňyz dik bolsun, ata watanym, ilim günüm, Mukaddes döwletim sizi gowanýan, hormatly ýolbaşçylar, emigrasiýa gulan ýolbaşçylary, ministrlikler, adalet ministrligi, terhet gullugy, gorýan gulluklar. Hopsiz komitetiň ýolbaşçylary, olara seretýärler, prokuraturaň ýolbaşçylary, başga ýolbaşçylar hemmeňizi gowanýan, büýsenýän ata watanym ilim günüň şeýle gorap saklan. Başyňyz dik bolsun, ýetip gelen tädiňizden gutly bolsun, düşünýär bolsun. Ojaňyzda oturmak, hemişe oglaňyşyňyň arasynda bolmak, öz ilmiňiziň arasynda bolmak, hemişe nesip etsin. Bilýänler, daşyryp işleýärler, okuýarlar ýa döwlet tarapdan gaýtýarlar, elçihanlarda işläp bererler. Bilýänler aýraçylygyň nähili ajdygyny. Bu hem de wagtynçadyr. Watany ýyly goramak siziň öz borçyňyzdy hasyn ýaşlar. Owanýan, büýsenýän Türkmensähra Milli ata watanyň baýdagyna, topragyna. Şu toprakta biz emele geldik, biz ata watanymyz, atamyz, enemiz kemale geldi. Duýu çöregi hiç için ata watany ýylygyna hyýanat eden nädir? Sistem aýratyndyr. Bargerli döwlet ýolbaşçysy alkaşda, alkogolikda, ýa narkomanna, näme, ýa ýelsin ýa patýar. Ona biz näme döwletimiz satamalymy, döwletimiz oýnadamalymy, ýa daşyurtdan gepden her işleri edbermeli ýurdun içinde. O bolmara. Döwlet döwletdir, ýolbaşçydyr da her ýyly bolup biler. Häzir alparyan goran gorgotiňiz, narkotika görüşýär. İçkilere görüşýär, arasaçylyga görüşýär. Başadyny goňşy ýurtly bilen parahatçylyk aratmaşyk alawty. Näçe de pulaşdyrjak bolýar goňşy ýurtlar bilen. Meniň taryhy çeşmeler bar. Şoň üçin parahatçylyk köp inswerin, öz watanyň ýylymyzy günüňizi ýolbaşçylaryňyzy gollan, siýle bilen biz adamlar. Siýle bilen uturs. Birek siýlese hormat goýsa. Şahsy ýagdaýda, siýasy ýagdaýda, ekonomi ýagdaýda, medeni ýagdaýda hemme ýagdaýda şoň ýalakdyr. Siýle bolmasa hiç zat ýokdur. Ýöne pul üçin her ýerde aýdyp diýip, aý palany pemzany ýylyň ýaş oglalaryny gassapxana berip oturmalylar. Ýurduna barmalylar edip oturmalylar. Özüňiz bir aýnadan görüň. Serediň aýnadan. Diýin kimdiňiz, bugun kimdiňiz boş kepler kepleýäňiz. Näme üçin Türkmensähra hakyna bir hiç şiil zatlar aýdanyň da bolýan ýagdaýlary. Adamlar gan aglaýarlar. Goraňyzmy ekonomi ýagdaý nähili derejeye ýetirdi adamlary. Bu Stepanowki tapdylar ulgaýmak üçin döwletem wagtynça pul berdi-de ýyligine ýeniden sirp aldy. Näme üçin dolar galýar? Näme üçin aşağı düşýär? Ýylyň elindäki dolary almak üçin. Ýene ýakalyp galar oýlar, mafiýaň oýlary, içki mafiýa we daşky mafiýa. Şu oýlara goşuşma. Ägä bolun. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Tüýs ýürekden gowanýan, häzirçe siz bilen hoşlaşýan. Hoş sag bolun. Tuwakkul Kanada döwletinden Toronto şäherinden. 10 noýabr 2021-nji ýyl. Hoş sag bolun. Başyňyzda döneýin. Güler ýüzüňize döneýin, nurany ýüzüňize döneýin. Hemmeňize gowanýan, büýsenýän. Hoş.